Esenguly Trawynyň merkezinde düýün 5 fevralda geçen ýylyň netijeleri boýunça gazanylan baýragyň 1 million Amerikan dollarynyň gowşurulmagyna bagyşlanan dawara boldy. Dawarada çykyş edenler Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident saýlanan ilkinji ýylyna we soň 2008-nji ýylda Esengulyga gelip bu sebäpden ýaşaýjylar üçin eden aladalar üçin minnetdarlyk bildirdiler. 1 million Amerikan dollary baýragy TDH-nyň maglumatyna görä ýylyň dowamyndaky iň gowy görkezlere eýe bolan etiraf berilýär. Emma Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gürleşen ýaşaýjylaryň bir topary Esenguly 2007-nji ýyldan bäri üýtgen zadyň ören azlygyny, ykdysady kynçylyklaryň hususan giň ýaran iýsizligiň saklanyp galýanlygyny gürrüň berdiler. Prezident Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň martynda Esengulyga gelenden soň bu etirafy ösdürmek hakyna ministrler kabinetiniň ýörüýte karary kabul edildi. Bu kararda cennet wada berilýärdi. Emma cennetden geçen Esengulynyň köçelerinden ýörer ýalylar. Şäher ady berilen oba juda gözgöýni ýagdaýda diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýerli ýaşaýjy aýtdy. Esenguly Trawy Hadar deňdiniň kenaryna ýerleşen soň bu ýerde adamlar suwdan gorunmak üçin aýakly zaýlar diýilýän agas zaýlarda ýaşaýarlar. Bu ýagdaý häzir hem saklanyp galýar. Täze zaý gurmak köp adama başardan ok diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Esengulydaky iň esasy mesele iş orunlarynyň ýapylmagy, adamlaryň işsizlik meseleleriniň uzak ýyllar bäri çözülmezligi bilen bagly. Esenguly Keýmir, Körpözi, Akpatlaw, Gamyslyzy, Ekerem diýen ýaly newt çykýan ýerler bar. Emma bu ýerlerden newt öňürlüşi ödül kesilip peterli. Bu ýagdaý iş orunlarynyň azalmagyny alyp geldi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen öňkü newtçi işi gürrüň berdi. Onuň çaklamalaryna görä häzir Esenguly işi kuýuply adamlaryň azyndan 50% işsizlikden közenýär. Esengulynyň ýaşaýjylarynyň häzir esasy daýanjy haly fabryka bolup, bu ýerde işleýän aýal gyzlar köp maşgalanyň esasy eklejisi bolup durýar. Mundan başga hususy ýeçilikde işleýän bir näçe tikinçilik sehi bar. Olaryň hersinde 10 adam işleýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Esengulydaky işsizligiň newt çykarlyşynyň azalmagyndan soňky ikinji uly sebäbi bu ýerdäki balykçylyk hojalygynyň dargadylmagy bilen bagly. Garaşsyzlygyň başga ýyllaryna balyk tutmakda ulanylan 20-den gowrak kämeniň häzir ýarpydan gowragy Kaspy deňdiniň kenaryna demir üýüşmegine öwrülip galdy. Ol kämelerde gysyny eýesiz eşekler gaşlamasa adam golaýyna baran ok diýip olky balykçy aýtdy. Esengulynyň iň uly meselesi bolsa ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä agyz suw hasaplanýar. Sowet döwründe Esengulynyň agyz suwuny tanker bilen Bakudan getirýärdiler. Esser dargandan soň Azerbaýjan 1 kub metr suw derek 1 kub metr suwuklandyrylan gaz sorady we Türkmenistan muňa razy bolmady diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bu ýerde adamlar jaýlarynyň üçeginde ýörüýte ternawlary oturdup gar ýagşdan suw toplap, ýörüýte hogullara goýup suw içýärler ýa-da 80 kilometr uzaklykdaky hogulardan maşin bilen suw getirtmeli bolýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Aýdylmagyna görä 7 tonnalyk suw çekýän maşinlaryň her reýsiniň bahasy geçen ýyl 120 manada durýardy. Şeýle-de ýerli ýaşaýjylar deňiz suwuny araçlaýjy deskanyň Esengulyda ilkinji gezek 1970-nji ýyllarda fransuz hünärmenler tarapyndan gurulanyny, emma soň onuň ekologiýa ziýanly diýip Moskwa tarapyndan ýapylanyny gurrun berdiler. Türkmen telewizionyasy Bayrak dawarasy baradaky reportajynda Esengulydaky ösüşi, häkimligiň täze binasyny, haly fabrykyny, medeniýet köşküni, sanly telefon ulgamynyň jaýyny, deňiz suwuny süýjediýän deskany, sowda merkezini we kattej görnüşindäki ýaşaýyş jaýlaryny mysal edip görkezýär. Şeýle-de bu ýerde häzirki zaman enzamlar bilen üpçün edilen sagly goýy, köp uğurly hastahana, multimediýa enzamlar ornaşdyrylan mektep, çağalar we beden terbiýe sagaldyş toplum açyldy diýip Milli telewizioniýa habar berýär.